Halva anam, köňlü alham. Asırlardan asırlara, nesillerden nesillere geçirilip, kämil derece yetirilen ajaýyp destanlanmaz. Ödüne bennedici erteklenmez, rawayat tımsallanmaz, şorta sözlenmez we yomoklanmaz, nakıllanmaz we matallanmaz. Hudülenmez hemde lälelenmez, monjugatlanmaz hemde toy aýdymlanmaz. Halkymyzyň taryhy hakyda sır, durmuş mektebidir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyz Gurbanyly Berdimuhammedow. Ne hili güzellik. Ey Tanrım. Men sen kudratyňa aklym hayrandyr. Men sen bir täsin guran dünýä barada oýlanýan. Ana şonda men özümi cennet bagynda ýarlaýan. Ýöne Tanrym. Ädir güýd. Ana gadaply kış geler. Kışda kyn bolýar Tanrym. Hiç kim hiç tatlı tutmaýar. Men berde atam. Ey Allah'ım, atamın sesi geliyor. Men berde. Atam, men berde. Atamın sesi eşitliyor. Ey Tanrım. Yine beni atam çağırıyor. Bu ne molluk ha? Yatağınalığında ola yanka. Tanrım. Birden kıştan çıkıp bilmen. Yanıma varaydım. Cennetten bir yercakını bererdin ha. Ne mi? Bu ne ağır diyen mi? Ne edecek de? Bu ne emmada? Men kerwansaraýa gelip düşlämde bary ýogy bir tok, iki ýumurtga çörek ýedim. Ýawyma da bir gujak ot döktüm. Anha bar bolan şu. Kerwansaraýyň aýdanlar ýalan. Ol başyňça asyrjak kol perda dedi. Eger sen kömek edip bilmejek bolsaň aýt. Göwüne edip durman. Hoca, hani men ýanyma gel. Gulhan, näme üçin çagyrýan? Göreňokmy ýanynda adamma? Görýän, görüp dur. Ýör öýe girer hany, teň bile gurrunba. Yeri hoca inni nädýär? Kömek edermiň? Biraz garaşyň, men nädir gelýän. Ay yaxşı kişi. Hoca'nı görmedin mi? Hoca berde. He bolya. Näme görjek midiň? Yok son aylanır. Anbarany suwa edilsin varla. Bolya barlar. Sen näme o kömek etjek bolup oda köze düşýär. Bu ejir çeksin, kösensin saňa näme? Men görenin hyzmatyny etmersiň diýip saňa näçe tapar aýtmaly? Bu barada öňe kimiz kän ulaşypdyga? Kime näme gerek bolsa, ilki tölesin. Lan ýoş bol. Birden mihman eşitdenäme? Eşitipler eşitdim. Häzir ýanyna barbamaydyr. Bu yer arşykaýat edilýän yer däl. Berenmeli bolsa, men öz gedaýlygymdan berenmeli. Han bollet, betet, hiç kimden işta soramorsun. Öýe barda çykman otur. Ah şeýlemi? Onda men häzir ejemlere giderim. Gaýdybam gelmen.
ýaşy git. Näme şap gördün o ýerde? Soğuk edilsin varlayan. Nämesin barlaja kowaň? Görüň ok bu gülýal edip dura onu. Men öz näme edýänim bilýän. Sen gok söz işin bilen bolsana. Ay öz işimiz bilen olmaly bolsa, öz işimizden bolsa. Benim bu sevdamı katı sırrımlı mesele. Yönü sen men bile sevdalaşma. Ulaşsak. Onu men bu meselenin antatlık bilen çözüylyen. Sen bana 50 tümen ber. Vesselam, iş tamam. Oho, näme aklyndan adaşdyň mı? O näme 50 tümeni? Edil yaman algyly Allaha bolaýsyn. Başga netin bolsa aýt. Heýem bir 2 san tok, 4 san ýumurtga, 2 testi ot üçine 50 tümen mam ho. Dur hani. Men sana häzir gow edip düşünüröýün. Sen maňa gaharın gelmez. Dinle meni. 3 ay mundan öň iýen toğun var. Şo, günne bir ýumurtga berenne bilýämiň näçe bolýar? A menem o ýumurtgalar alyp basra etdim goýsam. Bilýämiň näçe jüýje çykardy? Jüýjelerim. Bir näçe wagt geçer bolýan, uly towuk bolup ýetişär. Olaňam hemmesi ýumurtka berse, her günne bilýämiň nerden çykan hasaby. Bir topar jüýjedir towuk emeli gelýär ha. Eger sen ulaşmasan, onu ikimiz kadyň ýanyna gitmeli bolýar. Ana seýdibem alalaşmadyk. O maňa kada gideliydi. Ozan kadyň ýanyna bardyňyzmy? Owa bardyk. Kady näme diýdi? Kady maňa Sen tovuklaň, ýumurtgalaň bahasy barada gepleşipmidin? ilen zatlar ul bakal zatlar. Soň üçin tovuklaň ýumurtgalaň bakalaryny gepleşmeliyän pikir kelläme de gelmedi. Sen gidişiň, gaýdyşyň, iýen zatlaň bahasy barada gürleşipmidin? Ýok, gürleşmedim. Sen gaýdyp geljek wagtyň möhletini aýdyp gidipmidin? Ýok, aýdyp gitmedim. Eger möhlet bellenmedik bolsa, sen pikiriňçe neçik bar? 2 towuk 4 ýumurtgadan 1000 towuk bilen 1000 jüýje çykyp bilermi? Elbetde çykyp biler. Çykyp bilýänmi bolsa, 50 tümen tölede gidiber. Ýeren soň sen men nädip tapdyň? Kadyet saýyna sen ýaňa barsan kömek eder diýip maslahat beren o adamlar tapyldy. Şeýdibem sen ýaňa geldim. Sen maňa kömek etmeseň bolmaýar. Maňa dogry düşün. Gepol 50 tümenne däl. Haky iş üçin baryny berjek. Sen maňa adalatyň apysyny açmana kömek et. Olar maňa şu gün öýläne çenli wagt berdiler. Sen baryp maňa howunlarlyk etmeseň, men olaň 50 tümeni töläp berden maskara bolup giderim. Aýdybam bu jele gaýdy görünmen. Goý gowsy 50 tümeni senki bolsun. Siziň aýdýanyňyz näme? Maňa siziň zadyňyz gerekde. Men senden şeýle jogaba da garaşdym. Siz gowsy häziriň özüne kadyň ýanyna barňda, maňa şo ýerde garaşyň. Sen Allah ýalkasyn. Onda sen edil aýtsyň ýaly ederim. Bar men gideýin. Gowsy yslanmaň, çaý içeliň. Çaý soň bir gün içeriz. Häzir men ýüküm geler. Men barmasam olar maňa garaşmaň giderler. Soň bir gün içeriz. Sag bol. Bolýa. Aynim. O ýerde näme işleýär? O joyny uratdy meni. Sen soğuklar bolsuňmy bolmansyňmy şonu warlap ýörün. Hani sen salamyň? Özüňden ulyny göreni ilki bilen salam berilýäni unutdyňmy? Buradan gepimiz ters gelse näme? Men sen bilen bärik mülakatly gürleşmäne gelem o. Soğuklar bolsuňmy bolmansyňmy şonu warlap ýörün. Onu sen hojaýynyň özüne aýt. Öz işimi bitirdim. Goýa men hakym tölesin. O joyny näme aýtmalygyny özüm gowular. Men sen bolmadyk ýerlen görýän entek. Sen ilki işin gutar, ondan soň hakyň sora. Ay ketjal ekeniň ay. Hojaýynyň aýt. İşlem diýip soň özüm ýanyna bararyn. Gulhan, maňa gahret etmäň betet. Aç kapyny. O Açmam. benden haýpyň gelsin. Bar git şu yerden aşağı gel. Sen hepmelere nefsin alır ya. Yönüne maňa gedek gelenine boli sen yüreğinde haştan beter gata ya. Sen maňa düşünesin gelen o. Ýöne gahar edýäň. Men işleýäne. Onu ödüm gov biler. Menge dahi bolup yaşamaktan bizar boldum. Onu emçin tecrin verin 50 tümenini almadım. Körçürüm. Saman Hanan bir vardı bar yok 3 tümene soyan. Agapindan gelen ırskarın olu bilmeyen. Bolluy betet. Inni men adımı tutma, men sabır kesem dollu. Uğra şu yerden men yıkı kanasım geliyor.
Kim ma yokurdu? Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Aşağı düşey. Yer tağırın mennesi. Sana menden näme gerek? O adamdan mı görünüp dur. Tanrı'nın misafir vernesine sadaka verin. Allah sizden razı oldu. Yören yukarı. Nime? Bana kendi gerekten. Gönlünüzden hemen çıkarsanız ben razı varım. Men bir Allah'ın misafir vernesinin yüzü tutarlık bir zat versen de hasam o gördü. Allah sizden razı olsun. Yüzünüz gözünüz nurana bir adam görünüp dura. Hey Tanrı'nın mennesi. Allah rahmet etsin. Sana sadaka vereyen menne zat yok. Bu ne emettiğin oldu? Sadaka vermeyecek bolsan aşağıda kan aydayın olmadı mı? Sen sadakan meni yukarıda kan sorap bilmedin mi? Men bunu beyli koyman. Sen hukman, cidan çekerdin. Ben bir misafir vermiş. Kim olursun? Adamlara imanlı olmak vaazı ediyen. Size neye mi gerek? Sen eğerin, barıp yatan dur vekin. Vay, neye mi oldu? Sadaka verecek deyip men yukarı çıkardı. Barvam ağladı. Betmiş şu cedağını çeker. Sen hem cedağını çekerdin. Ay durun Tanrı'yı Ben yaptırım, o yaptırım. Saklanın ha. Bizim güneyimiz neyemedi he? Bizim iyilere verir ya sadakamız yok ha. Doğrudur. Belki doğrudur. Yöne beyt men ağlamak hemen gerek bolly. Sen eğerin bana sadaka verecektin. Ben o yukarı çıkardı. Barvam ağladı. Geri beytmek hemen gerek bolly. Ben kök yerlerde olanların, kendi atları olanların. Men evlatlarım, men oğutlarım. Hem yani oğutta yakarım düştüm Yalan. ben. Bir günah var dedik de. Ne biçim men beytim masraya diyemiz. Ne biçim? Yalacak güneyimizi geçiyor. Hadi bırakın, Derviş. Derviş karışa vur. Beni beyle masraya eder yani. Ben beytmem. Men kime yamanlık edipler? İşleyenir mi? Eğer min bir bilmedik zadını. Min versem olmaz mı? He Derviş. Seninle neyim var verir yani? Seninle neyim var diyen? Neyim var verir yani? İlk da ulaklı geçeyim mi? Ha? Ana. O yerde vah siz razı olsanız Allah da razı olur. Ana şunun ikisinden birini alıp gideyim. Yok. Men azan oğulları birbirinden ayrı bilmen. Bilip koy şunu. Onun ikisine mi alayım? Ne mi? Hova. İkisine mi alıp gidin? İkisine mi almalı mı? Hova. Hey Tanrım! Hemen o sene bana duran yerinde günah kazandıracak belyalar. Sen bunu beytmezsin. Men yaptırın, oğutturun, bari oğutta yakarım. Vay. Durun saklanın. Hey Niye Tanrım! bizden razı Görev olursunuz? bolyan da Tanrı misafir vermesi. Ha? Sen bir kısan oğlucuğu yenisinden ayırıp mal günah kazandırıp bilmezsin. Men bunu başarman. Hey Tanrım! Seni de bolyan da atları. Bolmaz dedim. Vah. Durun abi. Men bu dağıtlarlarını ulan? oylanmandır. Ha. Durun saklanın. Saklanın ha. Ay Tanrı'nın ennesi durun ha. Bizim sadakamızı alman, Tanrı'nın önüne bizi günah edecek olma. Şeyle de bizim günümüz goğu değil. Mene başka Ya. ne mi diyeceğim ben Ya. bilmem o. Siz goğusa aydın bolun. Bolmasa enesine mi alıp gidin? İğnesi bile almalı mı? Hova. Bizden razı olsanız bol ya. Alın enesine. Hani gel verik. Ey Tanrım, gör dursa. Özelüyle sadaka ver ya. Sadaka veren gerek. Hova. Sadaka veriyen. Sadaka veren gerek. Hova. Sadaka veriyen. Sadaka veren gerek. Hova. Sadaka veriyen. İşte otuyorsun. Kavul olsun. Ne vereyim? Hem de zat gülüyali. Hani? Geçin Musut. Hocağı. Ho! Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Vellek mi sen mi? Kovum yağdı lan. Hocağı. Men sen yanına sonra olurken geldim. Han beren sorun mu? Meni sonra öydeki verdim molin. Seni sonra hocağa bir berey mi? Ona bu sonra versen sana samsıktır öder diye. Men näme? Samsık mı hocağı? Aydiyanın nam güllük. O sana kahar ediyandır. Han sorun ver. Hocağı.
Näme üçin seher bilen adamlar ivirt de zivirt hersi bir yerik dargap gidýärler. Hany bu soragyň jogabyny aýt da. Be, öllük. Bu kıyın sorağı nereden taptın? Bilberdiň diýip aýtdym ha. Oň jogaby şeýle. Eger hemme kişi bir tarafa gitse, yerin şu tarafına agram düşse, onunla dünyanın dündörülmegi mümkün. Sen näme biziň barymyzy gyrgyna berjek bolýarmy? Yok, kocağı yok. Kırgına verecek olmadım. Näme? Geliyor. Yok, barjak da. Sen atan çağır ya. Gelliydin mi gel. Sen yalan söylüyorsun. Atam öýde yok. Oldan bilen gitti ahire. Yalancı. Öllük. Bolýarmy Gelin çağırıya hocağa? bar yanına. Barmasaň bolmaz. He? Bar. Gelimiň ýanyna baraýynmy? Bolýa. Men sen ýanyna ine soraglym bilen gelerim. Arkayn gel. Arkayn. Soraň bolsa geliver ýanyna. Aha, bolýa. Aho, derviş. Sen o oğlaklı geçin nir alıp baryan? Dur hani, häzir özüm baryan yanına. Haynim. Şu kolaydı oğlaklıya çalıp baryan derviş görmedin mi? Yok, görmedim. Be, nire yitirim molluka? Gülhan! Nire var ya? Gülhan! Han durani? Gülhan, han dursana. Durani, nire beyle kıstan ya? Ecemlere var yani. Eceňlerden ýaňy gelmedin mi näme? Gelemde näme? Yüreğime düşme. Men sana gitme diýem ha. Onda näme hocam? Bolly betek ýörgünme goý. Gulhan, ýaňy dergüşüň biziň oglukly geçimde alyp barýanyny gördüm. Hawa, men o dergüşe oğlaklary bilen geçimi sadaka verdim. Näme? Dur. Sen däldiredingmi? He, näme Oglukly bolly? geçini berer ýaly. Biziň üýüşip duran malymyz barmy? Şonu bilýän bolsam köpürek malny boljak bolarlar. Göreň okmy näme? Giýjäm günni dedi işleýän. İşlemde näme? Hani men sen gazanjyň göremokly. Kemir sally yerler sana. Lanaç! Sen näme? Meni urjak bolýarmy? Bolur. Bolur da. Ay, Ay gelin, bolýany. bolşundan özümü tanıyan, äriň diýen bilen bolarlar. Yoksa da sen kim varsın? Bu bizim öz işimiz, bizim aramıza koşulma. Hani dur, sen men eğerme göz kızdıryanlar olayma. Hani yaşman ayır men sen kimliğin tanayın. Vay, Zeynep deyip, asıl bu siz miydiniz? Meni bağışla. Men bu zatları eğerme kakar edip aydaydım. Sizin göğnünüze değecek olmadım. Sen näme üçin çağaň bolmaýany, indi maňa aýan boldy. Men öz olşumdan utanýan. Indi men bu yerde durup bilmen. Men gideyin goğsi. Sen giňrek bol. Hemme zat gowular. Är aýalyň urşýaz günüň ýagşy diýipdirler. Şeýle bolýardy, Zeynep tebip. Siziň tebipçiligiňizde men uly sarpa goýýan. Gulhan siz barada hem işi gowdatlar aýdýardy. Sizem gaty aladaly görünýäňiz. Eýgilikmidir? Aladalardan gutulma bamy näme? Menem sen ýanyňa öz aladam bilen geldim. Maňa sen kömegiň gerek. Menden size näme kömek gerek? Aýdyň. İlgün maňa sen kömek etjeň aýtdylar. Men oglumy ýitirdim. Onu görmänime köp wagt boldy. Oň nire ýitirim bolany bilemok. Gözleýän tapamok. Mene halis oglumy ýitirdim. Indi näme etjekmi bilemok. Indi size ýüz tutmasam kime ýüz tutjagymam bilemok. Allahyň hak üçin maňa kömek edin.
Sizin oğlunuzun şu at nerede dediğini bilýän ýokmy? Oğlum soňky sapar mal bazaryna görüpdirler. Size yalvarýan, ol şu wagt kömege mätäşdir. Oňa kömek edin. Kömek edin. Allah'ın hakkı üçün kömek edin. Bana diýen yok näme? diýmek. Betip özüňiz kiçiltme. Turun yerinizden. Haýşe diýen. Turun yerinizden. Men elimden gelen kömegimi gaýgyrman. Allah yalkasın. Men elimde var ne derim. Bir alasyň taparsy. Ýörüň hani. Hanonno başlaly. Aýdy ber. Hoca sen garşyňda dur. O seni gollajagyny aýdýa. Bilýäňde, ýyl kurak geldi. Bir damja da dammady. Ağam arıqsa gitmeli boldy. Maşgalatyna näzer etmeli boldum. Ol mäş adam öýde men galanjyma garaşýa. Ýaşyryp näme deýin? Bir de aç bolýar. Tenge daý bolup ýaşaýan bilmek hiç kime gerek däl. Sen bu ýere näme üçin getirileni aýdyp ber. Meni gürledip näme etjek? Sen ähli zaty şeýle de bilýäň. Ey Tanrym, bu men däl etjek. Men biledim yeterlik däl. Sen bunu karada urunlar. Yer nämedim ýaň, aň kataşan. Biz nämenni seni itekläp gürletmelimi? Bol gürle. Näme adım ýan goja, gürle. Ýogda sen zannanyna Men çürüder. bunam ýok ahry. Onu gürle de goja, gürle. Eger aýdara zat olmasa, äkdiň de zynlana taşa. Allah, goý gitsin. Ýok, men gürlejek. Ine şowun faýtylap bilen aşganaň duşundan geçdim. Görsem ulug adan latyrdap, hoşboý ýüzüni daş töweregine ýaýradyp gaýnaýanyny gördüm. Soň bolsa bir döwüm çöregi buğuga tutdum da agdyma lokuladyp atyp başladym. Ine bar bolan iş, men günäm näme? Bilseňiz, bu ýagdaýy daşyndan fiýinlemek gataýylganç. Men ilki onuň bolşuny görüp däldir. Ýa-da adam kesbine giren jynny öýdüp gaty gorkdum. Ýöne bir salym hayran galyp seredip duranymdan soň onuň ogurdugyna göz ýetirdim. Adamçylyk edip, çöregini ýýänçe garaşyp, sypaýlyk edip, ýene ahanyň hakyny soradym. Sen yalan sözleýän, sypaýlyk edermiň. Sen maňa ogry diýdiň-de ýakamdan efşitlap tutup, tüýräp daşyna çykardyň da urmaga başladyň. Dağı men ne deyin? Iyen çörün hakkını tölemese? Vurmalı orada. Kadağa. Eger de siz men deregime olan olsanız ne derdiniz? Men oň dersine samanly kırdım. Doğru aýdýan kadağa. Dersine saman dıkmaly. Men teňne harıňdan dağıtmadım. Hoca, bana kömek et. Bu dalımlan elinden beni halat et. Yalvaryan hoca, yalvaryan. Vurmam beni. Bollu befedin. Bunu kabiň ýanyna eltmeli. Hoca gelipdir aýdan o. Goýul höküm çykarsyn. Hoca, gelip sen ýagşy edipsiň. Hani näme diýersiň? Bol sen adaletli höküm çykar. Bu ne mulluğu? Höküm şeýle. Kim naharın buğun satsa, olam, pulun sesini alır. Düşündün mü? Höküm şeýle. Kadağa. Bu ne mulluğu? Bundan bir netije bolmy. Men bunu beýle goýman. Näme üçin hojaň diýen bolmaly? Tapýan zadyny. Näme üçin onu dinleýäňiz? Hojaň aýdany bilen razylaşmaly bu. Aho, halaýyk.
Siz kimin akıl paykasına sarpa koyyanınızı var bilyeniz mi ho? O hocam akıllı var ha. O min kapımdaki cücemdir toğun kuşu da yok akıllı. Kullanım böyle. Hani var da hadi. Size kocadan hayır yok. Hey bu bir bolcak zat mıdır? Adamlar, hocan aydanını kollayanız mı? Onu söyle. Kim nakarın buğun satsa, solun pulun setini alır. Ne hemen üşüyemiz? Parım tağım şu yerden. Hocağa, salamu aleyküm. Oo vellik. Ve aleykümselam. Kovmayak deyler. Şükür Benim bey elim. tanrıyım. Bu illim. Sen ne misleyen bu yerde? Men hocağa, Bak, ne öyle bana bak. geldim? Yok, gitme. O da şu yerde. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Benim Antarsı nerede? Bileniz mi? Onu emme... He, zarçı. Var zarçı. Oy hemmeler eşitsin. Kadar edil sizin aydın herhalde. Hem zadım. Gül yani. Siz arkayı Bu arada arkayla. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam. Dışarıda adam var yanınıptır. Hemmeler hocağın atamı yengeceğini aydiyalar. Yoş ol. Sen nereden biliyorsun onu? Kapıda vurun ediyalar. Sen bana ne için giyeceğini ait. Kadağı. Men hazır size anık cevabımı ayıp bereyim. Kayıt bankam yollaşım geldi. O bana yöne köyce buğday ekecek bolyanını ayıttı. Men ammara gittim de her kayıtı düyan deyişi yalı buğdaydan iki haltanda Ha, olurdum. geldiniz mi? Soğan onu uydum da Aleyküm. yarmet Selam pişirdim. Şehitmedim alacım Yani olmadı. şetirdim. Yollaşım yöne köyür buğdaydan ekecek eken. Elbette ondan yaramadı buğdayın hatılam elbet bordu. Men hazır iki halta her kayıtı nohut yalı yarımı tohumunu. Bizim davamız basım çözülür. Bilyen men şonu sen nedir? Yollaşım alsa Onu tek buyuruver. bu tohum satın almak Hocadan eder. sana peyda olmaz. Bizim ahleden işimiz yeli soğulluğu vardı. Sen yalan el Delili yok. belirttirin. Kışını yarma Siz palavı. gidiverin. Gerek Seyregrak yaymırı orada. Yerine gelecek yıl. Yağışı hatıl alacağım milyen. Ana şonu çünüm giyeceğim alım kadağa. Nemeler deyip dursun ho? Aydan dadın kulağın reis diye mi sen? Hey, bir sen bu dayanmır göğe görür mü? Bolcaklar mıdır bu? Hani yor adamların arasına varalı, men olardanım soracak. Şu sapar sen menden aman çıkmasan gerek. İdimden alma. Aho, halayık! Hocam ana, bir sen bu dayı göğe görür diye. Hey, bolup bilecek zat mıdır şu? Haytını da aydıp bilecek. Hey, bir sen bu dayanmır göğe görür mü? Kim bunu suud edip bilse, men şunu seyil alacak. Kadağa. Eğitim qoğurulan tavuktan, kaynadılan yumurtkadan. Tavuk cüce sürse emeli geliyen olsa. Onu ne için qoğurulan buğdaydan bol hatıl alıp bolmayacakmış. Katı doğru aydıran sözler. Katı doğru. Kovurulan tavuk bilen kaynatılan yumurtkadan tavuk cüce sürse emele gelse. Onu ne için kovurulan buğdaydan bol hazır alıp bolmayacakmış. Hoca, sen men halas kermekenin. Gel men sen bir bağırma basayım da. Hoca, ömrün uzak olsun. Adamlar, görüyorsunuz mu? Biz yendik, bizinki hak. Aho halayık. Keredin aho buları. Olur bizim aklımıza sığmayacak kadaydıp durur. Ay kadağı. Hey şeyle de bir zat doğmay. Olur yalan sözü aho halayık. Kadağı. Arada men yarma hoca gelip bir iş doğradı. Mene bana ähli yerde kadılık orunun boş dälligini aytdım. Onu o bana tağfir Anğır uzumana yağışı geçecek bolsanız, keneydi hiç kim yerine getirmedik. Hiç vaat, hiç kim tarafından baslaşık edilmeyecek. Özüm hazır boş duran bir ödeyip sizden soracak dedi. Ben orada ondan, aha hoca, o ne iş olayar deyip soradım. Aytsam anan meğer, o beni kadın kölögödet bir işe verilen dedi. Kadın kölögösi? Ben onu iş aldım. Anarsan çözmedi kıyın davalı işleri dine kadın kölögödün üstüne uğrattım. Be, bu ne ahil beyli ol yaray? Neticede hemmeler kadın kölögödünün kapsını kaktılar. Sonra vaka bizim yanında gelinim tapılmadı. Be, görürüm bunu. Yine bu bolmandır. Hani yörün hani, yörün. Yine yağdaylar şeyler.
Hocağın oyunu kän. Aferin. Gözelliğini. Yer ondan ne molly? Ondan mı? O men tas maskara edipdi. Men onu eğdip bir bakanı tap yanımdan ayırdım. On töwerüňize goýaýman. Ol size bol ile maskara eder. Men oň ýygyna adam saljak. Bunun şakly nerden alýanyny biljek. Ine meniň dogry. Ey tanrym, bizi bu maskaraçylykdan halat et. Hani saçan Yer hemde näme aýdarsyň? Hocaýyn bilmedim. Sen bilmeli. Seni öýleşikletdik. Nirelerden gül ýaly maşgalany alyp berdik. Şol niýsene, şo maşgalaňa intek galyňam dol tölerenok. Hosarlar haçan alkysa alkyt vermeli. Sen onun öňünde durup bilermi? Hocaýyn, men şuwunyň ödümne onu ýoklar. Näme? Sen näme o? Akmak. Kimi yoklajak bolýar? Sen näme diýäriň bilýärmi? Diliňe eýeriget. Ol bize gerek adam. Gerek diýär, düşünýärmi? Hemde. Sen hocaň ýygyna düş. Haçan şo işi bitirersin. Ana şondan soň geliniň görüp bilersin. Şoňa çenli geliniň men howlymda ýaşar. Hocaýyn, Allah'ın hatırası için beni beýdip kıynama. Söz berýär. Hocaň näme diýenini men bilerim. Bar. Iniňem ödüň bilen alyp git. İşi bitirmän geleýme. Näme tömelşip durýsyňyz? Baryň uğraň. Ağam aladet mi özüm satıp verir. Bolýa satyp berjek bolsaňyz oňa satpamy. Ýöne narhy mensiz ketme, bolýarmy? Haýma, özüm satıp verir. Mal gurotdur, suwda alyşyň. Bolýar. Gayrat edin. Aha, nire alıp barýan? Dur! Dur diýen! Dur! Bu ne ettin oğlum? Sen o torbadan yadgıdan başka da at tapmarsın. Belki bana bu zatlardan başka zatın geregem bolmaz. O ýadgylarda näme bar? Men käbir görýän zatlarymdan degişmeler düzýän. Degişmelerdi diýen? O sana näme gerek? Men adamlara şatlyk paýlatym gelýär. Sen pikirinçe biz gülýär adamlara men diýäsmi? Şol niýsene, gülýän adamlara meň diýäsmi? Hojaýyn sen gazy nätkisin çykanyň bilesi gelýär. Owo, onsur näme de? Bolay. Onsoň biz sen bilen işimiz bolmaz. Onu diýmek siz kadyň güjükleri bolýaňyzda. Artyk maç gürlemede diliňe ýeçik. Ýoksam dilsiz galaýmy? Bu ýerde sır ýok. Goý hojaýynyňyz adalatly bolsun. Adalatly bolmaly. Agama dogry aýtýa. Biziň hojaýynymyz adalatly däl. Onu herkime maýýa. Sen goşulma. Siz gowy hojaýynyňyz çalsyn. Şondan soň siz ähli belalardan diýnersiňiz. Hojaýyn çalşmaly. Bu pikir biziň öňüňem üçin kellämize gelmedi ka. Bizim hojaýynymyza bergimiz bar. O bizi şeýle goýbermez. Onda siz ýene de meň ýygyma düşmeli bolsaňyz. Biz onuň ýüzüne düşmekden halis ýadydyk. Ay owados. Malyňa frida tapyl gelýäňizmi? Häzir barýan, garaşyň. Bolýar, garaşýar. Häzirlikçe uğra, al. Belli bir jogap tapansoň, onsoň bellisini eder. Ham ýürü gitdik. Aýnym. Şu ýerlerde eşeğe görünýärsiň. Yok görmedim. Bolýar, sag ol. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowy ýagdaýlama. Hava gowdur. Özüňize mowmy? Ýaxşy, ýaxşy. Owados. Sen näme söwdaň bitirdiň de bizi ýatdan çykaraýdyňla? Inni kazanan pulundan bize deçilmesen olmaz. Siz näme menden bir zatlar hantama bolýaňyzmy? Owados. Sen bize doğru düşün. Biz sen ýaly söwdasy oňmaýandan işini bitirip kazanç edýän. Bä, şey diýsene. Sen olara haltacykdaky pullongdan berme hyýalyň ýokdurla. Yeri, näme edim ýa? Bol gurla. Ýokla.
Men bu ýagdaýa düşen başga benden har barada oýlanýan. Ýöne olar hasta ýa maýyt däl. Oý gidip işlediler. Men pikirimçe olar aňsadyň ugruna çykan nadallar. Olara mellekde yer sürdürmeli. Başgaça bolmam bilmez. Goý işlediler. Yumruk ýaly tatylyň göläň bolsundan paý soraýarlar. Oğuzumun degişmeye salıp iyiliği yetirip bolsa, ilmini yadgarar, köplere nesihat bolur. Beh. Yigitler munuyunu da bolmaya. Bu günnüydün bunu talınçılıp bolyara. Eger kada arad edayetim, siz näme jogap berersiniz? Aydın da, näme dursunuz? Näme üşüp dursunuz? An çekilgira. Köp bolup birinin daşına üşmeklik. Nam artık bolmaz mı? Sana diyen, par uğraş yerden, sat bol. İşte Sen näme dursun? Batır mı sen? He? Uğraş yerden. Sen näme dursun? Uğra. Berekella. Sen bunu oňordun. Berekella. Sen nire varyan? Eşeğimi ödlemeni. Eşeğimi ödlemeydi. İki ödüm sen nedir? Hadi yor gidelim. Aynim. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Şu yerde iyisi göre ne dersin? Yok, görmedim. Yani yankılarla oňşan bolsaňyz belki eşeňizem tapardınız. Sen näme? Yan poglalar alandır diyecek kolyanmy? Onu men bilmedim. Men sizin sowdaňyza goşulasym gelenok. Ha. Senem asıl şolardan mı orlu? Yokla. Men sizin borçuňyzy daşyňyzdan tinledim. Aynim. Olar maýyp müjürüp köýreye hassa däl. Goý gidip işletildir de. Yeňleklenjiň ugruna çykypdyrlar. Bu süýüp dämidir? Men bu ýerde aýbedere zat göremok. Her kime ýagdaýyna görä gadan jeddiýe. Ýöne seň daşyňdan tinleýän öle bir bitinime süýtgary meňzeýän. Andur. Görýän welin ağaran saýgarardan geçipsiň öýdýän. Diliňe sen duulja ýaly. Ebeş. Sen hojaýyn çağırýa. Bolýa. Häzir barýan. Sen adyň Hebeşmi? Hawa, heves. Sen tut dowatyndan geldiňmi? Hawa tutlawasyndan geldim. Ýene näme sorajak? Bulunlaşdy. Duruň alyp berýän. Aram soğa var eken. Alkastam ne edersin? Yetersin miydimden? Sen oýny diýäňmi? Yok, ben garçynım. Andur! Tutun onu! Tutun! Hey! Kim var ağırda? Tutun onu! O ben pulumu alıp kaçtı! Tutun! Ladın aldırdın mı? Ova oğru! Ben alıp durman! Tutarın! Dur! Bir ağaçyan! Dur diyende sana! Dur! Zıpmarsın sen! Dur! Geliş nereden bular? Akşehir'den. O yerde de inni durarlık kalmadı. Mamgollar ilata adar yamanny berýär. Eminni bana sağlamyz alıp, olan ayağının yetmeyecek yerine kumosun eýmesek çäre barmady. Vah olan wagşylyklary barada näçe aýtsaň aýda oturmaly. Magşar bunu olary o dünýede iň agyr jeda garaşýar. Dünýede janyny edip başga näme? Eger men şu zulüme karşı durup biljegimi gözüm yetse, men oýlan ben öz janym gurban ederdim. Ýöne bu ýerde müňlerçe beýguna adamlaryň ykbaly barada aýdylýar. Şoň üçinem inni bize bu howpdan gutulma ýok. Bu götürüp bolmajak derdi. Kıyamet magşar gününe çelli. Biziň her birimiziň
yüreğimizde düğün bolup galar. Olar bakotda yanarlar. Be ağam, o bakot diýäniň näme? Meni gatgalyklarydylar. Şo wara diýen aýdyp beri bilmezmin. Ol dogda hody waradaydy ya. Siz musulman bolsaňyz, o zatlar bilmeli ahry. Sağa kim diýerler? Sen adyň näme? Men mi? Hawa sen. Men hoca. He, näme boldy? O näme üçin diňe men adymy soraýan? Sebäbi sen hemmek işten kän gurlaýan. Dil bela, diş kala diýip öň saňa çağılykdan öwretmänmidir? Men onu bilýän. Bilýän bolsaň sen jezaňy ikese çekmeli bolsaň. Sebäbi seniň mysal getiren Kur'an aýetlerin, hadisleriň dogry bolsa da, Hudaýyň gazap gamçysy, Hudaýyň adyllygynyň mysal diýen sözleriň hal magşar uny sorak jogabyň öňünde durjak adamlar hakynda däldir. Seniň ýal damarlaryna hapagan goşulan merdanalaryny ýitiren, eji nalajedeýin bolgusyz gepler bilen ýylgyny bimazalyga salyp ýören adamjyklar hakda aýdylandyr. Adamlar hakda däl. Adamjyklar hakda. Erüş baba. Sen haýsy taýpadan bolsun? Men mawaranna ahyryň şapkyny. Maňa temirleň diýendirler. Teýmirleň ýeron soň. Hanyň sen nire ýitirim boldy? Men hen idem şo halykda. Gelin bäri. Ulan barnızın adadan. Elbette Karşılık korkudellerin çapın. Leppey ha. Gidiver. Yören, yetirler kana tarap durun. Bolun diyen. Mongollar tezirler talyalar. Sen bir yerde kal. Men seni ýeke goýbermen. Hallidim. Galman. Onda menden kalma. Ağam, men oň ýüzünden gitmäýinmi? Yok. Onun bize gerek olmaz. Ocağına minin iyidine düşmer. Näçe, näme boldy? Sen bir zady bek belli. Olar bay tezirler. Olon baylyk inni bizin kolly. Ay ýanyň näme? Sen näme bolar şeýle aljakmy? Daha sen bu baylygy mongollara goýjakmy? Ýylyň zady ogurlyk bolmazmy? Zulüm bilen alynsa gargyşdyňmyzmy? Tezirler mongollar öldürdi. Biz olon aryn aldyk. Bu porta temişe bolup duranok. Barşaltyrak atlary getir. Kıssanmak gerek. Bolýa ağam. Alverik bayrağı. Allah. Gördün mü? Taptırma. Ha? Dur diye. Miras bana diýär. Dur diyorum bana. Öldürmem. Öldürmem. Yalvar yandını öldürmem.
Şular var mı? Göreyim mesela anırda da var. Yavaş, yavaş ol, yavaş. Örleme. Men yanlışıptım. Kahar ettim. Yine pulumu al. Sen yanında dursun. Sen şu yerde ol. Bana karaş. Öyle mi? Karaşkın. Hanın karşısına gidirler sayladık. Onları yılgınlığı elpip atmal ettik. Berekella. Seylanma yetir. Ten birin yedim olumlamı unutmayan. Hay yüzbaşı. Sen beni tanıdın mı? Sen beni tanıyın Kim o? Ali. Ben sana yaxşılık ediptim. Hataplaşmanın vakti yetti. Hey! Kim var o yerde? Hani görün onu? Eşeceğim mi? Gel verik. Vaat degmers. Sen beni katır ehimsiz dağıladın biliyor musun? Ödün pes tutsan, şelayın bolsan, Huday seni yalkar. Emma düzgünü bodonu maskara eder diyen bir ayet ba. Biliyor musun sen şunu? Sen beyik koşulması bolonun için Bediyan damarlarına hapagan koşulan, merdanılığı yitiren, mahlası eciz, nalace deyin, yarım morlumsu, yalan gep bilen, iyiliğini bimedalığa salp gören adamcıklar bilen den olyan. Bu sözler bana Temirlen aydıptı. Bunun için sen cezanı çekmeli olsun. O Temirlen sözünü kaytala ya. Hey! Gel verik. Korkma. Vaat degesimiz yok. Men görünürün. Yön yanındaki gücüklüğün atmasın bet etsinler. Atman. On tezin tanış gördüm. Koy gelsin. Hey! Neyme dursun değil de çok. Dur. Değme. Yer tanıdın mı? Görüyen onu sen beni unutan yani. Ya. Hey senem unutup boğar mı kıyametlik doğanım? Mana atmangram o oltur. Tas men kıyametlik doğanı öldürün ekenini de. Yöneten hazır berden git. Yoksam başını alarlar. Yönü men bu yerden yeke gidilmen. Bu bet bağıtlara haypın gelsin. Şondan son kimiz? Üldüstüğümüz or diyecek olyamın. O yerde neçe adam var? 10 adam dağı olmalı. Hemmesin boşadın. Olar denki. Hemmesin Allah öter et. Hoca ağa, Hıdrat'a olup etşaydın. Oman gorluğun bizi göğürene kenidem hayran galyan. Men sana heves şuna edeyim. Oğamızın eteğinde olan söveçte o Mongol ağır yaralanıptır. Kapıyı mı gelip yıkıldı? Men ona seyrettim, ayağa kaldırdım. Yine bağır olanı. Mongol men tanımanam bilirdi. Yönü namart değil kını kanayım. Şoň üçin biz diri kaldık. Bana da köp şükür ediyen. Hoca ağa, siz meni halas etjek olup, yolumda kökönök bolýaňyz. Muň sebäbi nämedir? Heves sen. Heves. Men sen yanına ecem uğratdı. Näme? Ejem ogratdy. O sen aladağını diye. Yiğidinde şeyler hatıra çek ya. Seni alad edip pervanı ol ya. A sen mi olsa? Atan olan olsam kamçılardım. Sen bolup görsün aklım hayran heves. Başka tan aydara söydüm yok men. Heves. Indi kaçan yiğidine dolanmakçı ol ya. Men häzir öýüme gaýdyp bilmeýän hoja ağa. Näme üçin? Men bir gyza aşyk boldum. Ýöne oň atasy baryp betan Husyt. Şonça baýlagy bilen çöreginem sowa süýýär.
O bütün iyime Hüseyt mağa gaydın bermez. Men halis yolumu yitirdim. Näme etjäm bilemem hojaga. Eceng näme? Waq ejem hemişe yadımdala. O seni ala dedi ya. Ýöne özüm erkide bilemem epennaga. Mundan gurrun olmaz. Eceng gözü yollu. O sana garaşya hebeş. Hey. Siz bana düşünmüyorsunuz. Hani yatali, ertiler çıkalı. En atağın göğünü, oğullu kıyıza. Oğul kıyıdın göğünü, dağ ölün düzü dileni. Hey, enənem var ınzıdıp boğme. Sen bunu nereden tapdın oğlum? Köyne galan yanından. Bar. Bu biledeği nereden tapan olsan, şo yerde de koyup kay. Nämçineci, men oýsam başga bir yerlerde. Koy, kim alsa şol alsın. Sen almasan bolýa. Nämçineci. Sebebi, bu biledik bizinki däl. Birden muň eýes gözläp, kösönüp ýören bolsa näçe? Ýa-da bir dük düşdiň beri, oğlum men biledim mogurlapdyr diýip gapymdan gelse, şonda men näderin? Ece, bu biledik owadanna, onu sana beräjekdim. Oğlum, ulalarsın. İşläp, öz gazancyňdan maňa şoň ýaly owadan biledik alyp berersiň. Häzir bolsa, muny alan ýerinde goýup gaý. Bize iyiliň zady gerekken. Allah'ın meren yeterli. Muňa deredin. Hey, muňa deredin. Saklanın. Ay! Ah! Ah! Bu sen bizim önümüzden çıkar. Ahmak karavan mı ha? Oyuncu edin. Ova, sen oyuncu olmalı. Bildim benim. Kırkında oynamayın. Bolla, Mehmet olsun. Verin bak, hani veriyorsunuz. Veriyorsunuz. Sen oyuncu mu verebilir mi? Hani kırkın var oluyorsunuz. Yetişmem Ferhat. Ferhat'ın buna. Bu oyun çadırı. İn adam. İn. İn. Ha, burada dur. Ağlama. Basrı edin göz yaş dökmemi istemeyerdi. O hemişe iyilere şartlık paylayadı. O ömrünün son fırsatlarını bize bağışladı. Benim olursan basmayan olur. Vah bala, ağzından huda içtin. Oğlum, gel anne. Balacığım, karaca gözüm. Ağlama bala, ağlama. Yadına düşeyemi. Sen, ul olsam, Edil Basriyalı. Hem adamlara şartlık paylarını diptin. Ama yardım edeceğim. Ona ağlama. Gel ucuma. Balacığım.
Hem de ağam. Oo, O yerde hoca ayali. Ödem yekide. Bira bayanını. hani? Ana. Oğlul ağacın yanına. Görüyor musun? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hoca sana duşanım kovullu. Yoksa gözlerini ip gördüm. Doğruyum aitsem sizi bu cünü gödü öğrenip karaşmanım. Biliyor musun hoca? Dağlımçılıkta yükünü kaldırıp giderler köp oldu. Olorman oğulları koçlarını vermeyecek olup korpattılar. Ben olar yığınadım. O torbanın içi altın kümüşten ne oluyor? İkimizi de yeter. Biz bayinli. O altın kumuşluğun eğerleri tapılar. O altın kumuşluğun eyelerini Mongollar öldürdü. Ünlü baylıklar bizimki. Sonra da o da atlar sizinki de. O ne eli bizimki de? Sen ne mi bıraklar yere doğrulmanı isteyen mi? Kim alsa alsın, yönemen almalılar, şeyli mi? Bıraklar bana derur gerek. Karı bana karımdan beriğin var. Şunu ver deyip gelin önüne permen saklıyor. Men namustan yana ürüp bilem ok. Men onun bilen haklaşar. Sana benden neyime gerek? Hiç tat. Sen kova adam. Ben senin iyiliğine düşüp bağladım. Şu bağlığım senin bilen paylaşasım geliyor. Bana iştat gerek de. Hoca, sen kovsa yanımda gücün kov. Ondan sana peyda yok. Yok, ben onu başarmam. Enten kollamasan olma da. Hoca, men hem de sen bana hem işe bil bağlap bilersin. Nesip olsa yine de görüşür. Sağ olun. Olya sağ olun. Hani yürü heves, gidelim. Olun aydınlarına nüs verme. Hem bana atku olur. Hoca ağa, hoca ağa. Serdin ben neyme taptım. İnni Gülsever bana soğudum ama. Ova, ovadan gül yani. Sözüm yok. Sen kovuşumun yanımın alıp gitme. Gülşah'da soğuda çıkıp bot kötönme. Ne için? Ne mi olur hoca ağa? Seninki değil abi. Ertesi iyisi tapılsa ne edecek? Ondan sonra Gülşah'ın boynunu görseler, uğurluk yapsalar ne mi? Vay sana hoca ağa. Başka bir yer alsa bolya da bana ne bolanak mı? Evet sen, kovuşu alan yerinde koy. Var adım ben sana yollaydarın. İlgilenmeyer, gidelim. Evet, sen bir yerden hem işleyen. Meni der uçtan eyan. O yere barmasam bolmayan. Ana, uğurlap barayan adam Gülşah'ın atası. Batırı. O men varsa cınatlanar. Bu Adamları galadan hüküm yürü ya. toprak yanan az olmasın. Oraya aitsin halleder. O ne mi? Kadı mı? Havva, kadı. Vakş kadılardan yana içime otturmayan. Onu ne mi? Barı oturdu mu? İnni çıkalı yok mu? Sen o şu torban alla kervansarayda bana karaş. Son men sen yanına varardın. Ehli zat kovur heves. Var, Nan var. bana karaş. Karaşarım. Mahmut Behre ceza verilecektir la. Aho! Halayım! Eşittim eşitmedim diyenler la. Bu adam öyme öy aylanıp başına da kıyamet kopar deyip iyiliçini doğul yaylattım. Ol yine men hayır sağavatlı evlattırın deyip her kimden alıp bilen zadını alıp tükönüksüz bula koydukları edip. Tuhaf et. 70'nin kayıt yerleri olsa
Sizin kepini telek deyip, onun özgün günahkarlap, urup, sögüp, yenzip, sanktar edip taşlaptır. Mın günahı ağır. Cezası belli. Ölüm. Aho, adalatın hovanları. Menem bıraktı vurulsam bolmaz mı? Görüyen ölü. Sen bu kadar adamsız değil öyle. Yoksa ses soramazsın. Bana karamazsan biz seni dinlemeye tayinleriz. Şöyle değil mi halayım? Hani çık bari. Men evlattırın. Bana neyme yamanlığı sekiz. Öz mağlıyla yerler. Ketel kutulacak bolsa tevibi karşı gelir diye yerlerinden boluptur. Badamın ketel ağır. Bu sapar bir tüz tevibine sataşıptır. Bu zanlayaman senin memlekinden dağdallı mı? Avo, o men öyümden oğloklu geçim alıp gitti. Ey vay, görle bunu. Men o geçin al kaçamam. Bana kup sen ayağını verdi. Al, almasan olmaz. Al deyip doğruluk kılarlar deyip. Men onu alıp kaçmadım. Den ayalıma neyme diyenine bilem ok goli. Yönü sana sataşıp öydeki kalan zatların verecektiğine göz yetirdim. Bu ne hemen ne bileyim. Sen ayağını vurmasan ben ne mi deyin o? Aha o adamları isteyemez mi? Ayağını vurman, bana bu ne küçük ol ya. Hey sen ayağını vursana o sen. Doğru. İşleyen de kalayım. Bu şeytan sıpat. Mihmanın oyunun oğluklu geçidinden kaçıptır. Adamlar, isteyemez mi ho? Bu adam bana güney küçük ol ya. Bunun cezası dine ölüm olmalı. Ölüm. Buna ölüm cezası yengil oluyor. Bunu zonlarını çürütmeli. Ya adamını iyi işledip iyiliğin neyme alan olsa iyisini kaytarıp verir yal etmeli. Bu mihman hakkaydı ya. Mun ölümü bize hiç tat vermez. Bula ölür gider. Bizim zatlarımızı iyisine kim maytarıp verir? Doğru, hakaydı ya. Onu kapıyımıza kuladıp saklamalı. Ben sizin katıyınızda kul olmam. Bekleyin, kendine aydiyan. Bakın kıyamet kopar. Otta yanarsınız. Çıf, otta yanarsınız. Otta. Ey Tanrım! Şular yani neredesinin kezzavi? Nenen yer götürüyor? Şunu bekleyin. Hemmenizi bekleyin. Bakın kıyamet kopar. Kıyamet. Otta yanarsınız. Hala. Kıyamet deyip şu derviş yürüyor işte. Hasan yaparsa kıyamet. Aho yakşı kişi. Sen kim dediğini bileyim o kolur. Yönü sen aydiyaldan zanı var. Hani sen açsana. Bu basın başımda kıyamet kopar diye. Bu arada. Sen ne maydarsın? Siz kayıt kıyamet sorayanız. Aslında ne çok kıyamet var? Benim fikrimce aslında iki kıyamet var. Eğer ayalın ölse küçük kıyamettir. Eğer öldün ölsün ulu kıyamettir. Benim başka aytacak dadım olmaz. Ay, yerine gözüne turdun. Gör, iyi var abi. Kada. Bu diyorum şu neyme ceza vermeli? Ay ne senin şeydin? Ona diyen kıyameti. Katır korkulum derken.